Ağrı, Angeme, Avtarı Tetsuya Miura. Kırgızçaga oturgan Kuantay Ernazarov. Öңgoştop avjoloşturgan Ernest Kıyaz. Baga jokko dagı olup, oşol günü Simanyň göküregi nary çagwasy bolou. Dal oşol göpden beri görüşelek güýesi üýge gaýtyp geler günü bolganda da. Keşe çaksa öýletbeli, dep oýlady al. Je başga günü çaksa meýlile. Anda çakmak durga ma demekden talap ketsin. Karabaýsyň bemi? Emem ne kılsa bolat? Kara saat ay, kara saat. Ary halatdan iş çagana girip algan eken. Ertemenen anı Sima şamaldap kurgap dursun dep jaýyp koygun. Andan keyin anın göküregi açyk iç köýnekdin üstünen jamyna salganda açuu uştuu nerse göküregine sayla düşkönün sezdi. Korkup ketip göküregin çapkılap jüberse butunun astyna bodurakay tataminin üstüne bir nerse gulap düştü. Ağır eken. Ağrı gursagyny öýde garatyp uzun goldorun dirtildetip jatyp kaldı. Sima kirjaýgan jerde ağrıların uçup jürgenini göwele baýkagan. Birok bul üýün güýgür ağrılar halatyň içine girip alat dep takyr oýlagan emes. Al jerde jatkan ağrını bılçyta tebelep taşlady. Göküregi sızdatyp orup çykdy. Çakkan ordu görünbeyt. Birok ürpünün tegeregi şişip katy bola düşüpdir. Buga çeýin anı ağrı bir da jolu çakkan emes. Oşoga Sima alır emne kılıçtın aylasını tappay turdu. Golun şilekeylep, göküregine sürtüp koydu şilekeyin. Geçenesinde anı çirkey çakkanda ıramatlığı apası oşintip koyçu. Şırgıyda ilinip turgan tünküsün giyip çatçu kimonosun golun götürüp ala koyun degende, göküregine uçtuğu nerseni tıgıp alganda açuu oorunu sezdi. Emi oorusu bayagıdan da güçe ooruttu. Kiyerin aldında gözüňdi çoň açpaýt beleň dep, özün ökünü menen jemelep da jüberdi. Törkü bölmeden balasyny ýylagan önü ogulup başlady. Hazır garaldym, çydaý tur. Sima gursak açkan balasyny tizesine oturguzup, göküregin açyp jatyp kıykyryp jüberdi. Göküregi doldoýup kızara şişip, şişik göküreginiň ekinçi tarabyna öte başlapdyr. Hemne bolup ketdi? Bayatan beri gözün jumup jatkan orukçan gaýnenesi gözünü açıp anı tikledi. Ana tigi ağrı çağı almadı mı? Muayim cevap berdi Sima. Ölüp ketkiri. Gaýnenesi anı jaktırbagan türde garap, kayra gözün jumup aldı. Balasın ekinci soy emçegi menen toýguzgan soň, gaýnenesi, "Jylandarydan süýköp goýsoňçu," dedi gözün jumgan galybynda. Jylandary bardyk balege goldanylgan, kolgo jasalgan garajat. Jylandan sake, açuu arak jasaganda ele daýardalat. Bolgonu spirtke jylandyn içinden alıngan süttöý suýuklukdy çylap daýardaýt. Balasyny emiz bütken soň Sima tekçeden jylandary saktalgan bötülkeni alıp, andan tygynda baýlap surup aldy. Murduna açuu jytyryp gözü açyşdy. Sima barmagyna daryny süýkemeý bolup, birok oşol zamat güýesini oýlap durup kaldy. Bu sasygan jyt argandaý adamdyň göňülini aýnytar byşyk. Eger bul jyt menden burkurap dursa, anan al menden irenjip jürseç? Anın jüregin uşul nerse dürbelenge salıp öýütdi. Birok oýlanyp oturgandan emi paýda jok. Eştek emes. Koňşulary bugün geçkige monçosuna çakyrışgan, dep oýlady al. Oşol jerde sabundap taza juwup taşdaýp. Al goluna daryny süýköp, göküreginiň şişigen jerlerine sürtüp çykdy. Simanyň arıp çarçagan güýesi koynuna ança çoň emes çemadanyň kızı poyezden sekirip düştü. Jonuna balasyn götürgen ayalyn görüp, al jaýdary jylmaýgan adam bolup barat öyle. Birok oşo zamat yüzündegi jylmaýy jogaldy. Emi al gawagyn bürköp, jürgünçiler turgan jaýdy boýlap, alardy oturlay basyp geletdi. "Mana men da gelip kaldym," dedi al ak tüstegi aňçylykka geçүү şapkasynyň aýwançasyny götürüp. "Kuş gelipsiz?" dedi Sima jylmaýyp barat öyle, gözüne mölt-mölt göz jaşy çurugandan. Balasyny silkildetip, güýesiniň artyna öte gaçdy. Uktap jatkan balanyň başy ary beri şylkyldaýt. Güýesi any tuulgandan beri görelek bolsa da, göňül goş ırsaýa gülüp, balasyn bir garap alyp, anan aldyga düşüp jönödi.
Jaşıl gürüş talasy arkyly şahar çetindegi tüz ketken jalgyz ayak jol menen üýge bet alyp jönöşdi. Sima unçukpay baratdy. Güýösüne köp nerselerdi süýlep bereýin dedi. Birok anyň tyrjygan gabagyny görüp emni deşinde bilbey galdy. Güýösü Tokioda plotnik bolup işlep jatgan. Jarym jylda görüşmey jürüp, emalar bir-birine jat, bolgonda da ötö jat bolup kalganday tuyuldy. Güýösü murda dile köp süýlebegen, sözgö saraň ele. Hazır andan beter düňüreýip ele işteke süýlebey haldy da ıldamdap baratdy. Sima aga ulam jet albay, artynan jelip jortup jete gelet. Alar eski köprünün ortasına gelgende gana güýösü basygyn jaýlatyp, any astyga ötkörüp jüberdi. Sima güýösün daryaga suktanyp galdygy dep oýlagan. Birok güýösü balasynyň yüzüne tigilip garap jatypdyr. "Uktap jataby?" dedi al. Güýösüň yüzünde al mundan jarym jyl murun iştegeni getip baratkandagıday uýalynky göz garaş paýda boldy. Sima buga süýnüp ketdi. "Çoň jigit bolup galdyby?" "Oba, çoňaýyp keletabys." Birok güýösünün balanyň yüzün öňüle garaganyny görüp, bir aldyn korkunçdan denesi muzday düşdi. Iraýymsyz, taşbor goňşularyna okşap, munun oýda başgaga getken jokbu? Bala maga okşaboýt, bul menden emes dep aç aýkyrık salsa görüpsüň-de görgülükdi. Anan güýösünden ozunyp, "Balamdy görgendir, atasynyň ele özü deşet" dep süýünçülep jüberdi. "Mümkin" dep goýdy güýösü buga. Üýge gelgende güýösü eki butun uçgaştyra enesiniň başçagına oturup gowuraşdy. Koňşu bölmede balasyny termetip jatyp, al gaýnenesinden "Jagdyktaryň salyngan jaşyň gaýda?" dep suraganyn kulagy çaldy. "Hokkaidoga salyp jiberdim" dedi güýösü. Oşondoýdy. Demek al Hokkaidoga getet eken. "Kaçan getesiň?" dedi enesi. "Erteň, gündüzgü poýez menen." Muny ugup Simanyň jüregi sygyldy. Munday dep kim oýlapdyr? Muny ugup gaýnenesiniň dile ozy açylgandyr. A güýösü eşdeke bolmagandoý, Tokioda iş toktop, Hokkaidodan iş çykyp jatganyn, em oşoga gojoýny menen bararyn, anan jolda üýge bir günge tiýe geteýin dese, aga gojoýny ruhsat bergenin bojurady. Handayda adam degen tüşünükdi kılıp kat jazat da. Bul bolsa, erteň saat mınçada gelem dep telegramma gana urup jüberipdir. Bolgan oşol. Andan arkysy tüşünüksüz. Sima güýösü başga jaka iştegeni getken günde dile üýge bir juma je 10 günde toktoýt dep ümet kılgan. Ha bul üýge bir tüne ele erteň sarlap gaýra alyska geter adam eken. Sima tynçsyzdanyp buga jylmaýa başlady. Bir wagtda güýösü gözü menen meljep garap, bir nese izlep jatganday tamdyn aýlana tegeregin garay başlady. Tam degeni aşkanadan bir tawıldy jaýgaşgan polu jok imarat. "Sagaýym ne gerek?" dedi Sima. Bir ogal jop berbesden sırtga çygyp ketdi. Kampaga bet algan şekildi. "Al jakda nemni izleyt bul?" dep oýlady Sima. Miso Siruga jaşylçalarda turap jatyp. Güýösü dagy bir ret artyna gylçaýyp any garady da tamdyn aýlana tegerene göz sala başlady. "Sagaýym ne gerek?" dep surady Sima işin toktota salyp. "Kayaga jitip ketken?" dep güýösü güýrenip aldy. "Emnen jitip ketken? Emne izleysiň özü?" Sima bıçakty oruna goýup tamga düşüp geldi da butuna sandalyn giýip eşikge çykdy. Güýösü eki golun göküregini alyp kampany gözlej getdi. Sima nymdy goldoryň etegini arçyp artynan jönödi. Kampaga girgende güýösü bir neseni izlegen adamday bolup karaňgy burçty gözlej jönödi. Sima aga jakyn gelgende "Aýtsaň, emneni izlep tappay?" dep aýtyp bütkiçe bolboý, güýösü unçukpay artyna şart burulup, any özüne syga guçaktap, tuş geldi öpkülep girdi. "Ha, oşondoý debeysiňbi?" dep Sima güýösü janatan beri emneni izlep jatkanyny nemi düşündi. Birok göküregin teşe sızdatgan oruga çydabay, anyň guçagynan suuruluga çebelek jatdy. Kançalyk suurulup çykkan hareket kılsa, karly goldor ana oşonçoluk özüne tarta gysdy. Akyrynda çyday albaşyna gözü jetkende Sima katuu gıykıryp jüberdi. "Hey, orup ket dedim" dedi ыйлактаган үнü menen. Güýösü buga çoçup ketip goldoruny koýa bere saldy. Butun tepselip aldymy degende türmenen aýagyna garady. "Al jagym emes, bul jagym orup jatat." Entige gökürek jagyn görsetdi. Güýösü gözlerin bakıraýtyp durup kaldy.
Ağrı çağып aldı. Ağrı? Jaş bala oşup, kişini uyat kılıp. Anan Sima ağrı ana kantıp çağып alganın başalaman, intigip aytıp berdi. Güýösü unçukpay baарын ukdy. Sima güýösü buga gatkyryp gülötde oýlasa, tegi teskersinçe gabagyn bürkep. Jörçü mınday. Kampanyň çatyryndagy terezenin jarıgyna erçitdi. Çeç anaňdy. Güýösü gözü menen jaňdap görsetdi. Al özün erkin sezip, işenimdi türde halatynyň göküregini açyp görsetdi. Terezeden göz uyaltkyday jarık tamyp turgan. Güýösü agyryn, abaýlap, ürpün bassa, al doldoyup şişip turgan göküregine bata düşdü. Güýösü korkup ketip kolun daroo tartyp aldy. Orup ketdibi? Sima hiç kanday oğrunu sezgen jok. Jok, birok azırkıday sığıp kuşaktasan orutat eken. Sima bayağı göküregine jylandaryny sürtköndögi jan düýnesini elep algan dürbölöň oyun emi düşündi. Hova, anın göküregi güýösüniň guçagyn götüre algyda emes degen oýdan ulam ıylap jübergisi geldi. Şişigen göküregi gün jarıgynan göp-gök görünüp, soğulugan gaýnalyga okşap turdy. Mına kedep şart julup alyp terezeden arı ırgıtyp jüberse. Makul, giyin, dedi güýösü gözün kısıp. Jylandary sasytgo, dedi barmagyn jytap. Enem oşentip üýretdi, dedi al halatynyň jakasyny tüzlep. Hem meni dele bala gezdi, dala jolu ağrı çakkan, dedi da sırtka çygyp ketdi. Güýösü bir otolo getip kalbay aylançyktaganyna Simanyň göňüli biraz sorona düşdü. Al tünü güýösü gaýnenesi menen oçoko jakyn oturup, biraz sake içdi da, jüzün aýalynyň goýuna gatyp uktap kaldy. Bir topdan keyin akyryn golu menen aýalynyň denesini sypalady. Halakandary taşday bolup kalypdyr, dep oýlady Sima. Geçke taxtay jonup işdetdi beçaram. Muny oýlaganda anın jumulgan gözleri jaşga tolup çykdy. Sima uzaka çeyin uktay albay, koňşularynyň monçosunda oturganday terdep urgady. Munun aýlasyny tapganga kantyp bolbosun, dep surady özünden özü. Bir jolun tapsa bolatgo? Birok başına jarıtarlyk eşdeme girbedi. Göpke oýlangongo aly da jok. Denesi çoktoy ısıp güýüp tamagy gurgady. Küýöm özü bir aýlasyny tapsyn, men jata turaýyn, dep çeşdi da, anan gütüp jata berdi. Mından eşdeke çykmady. Oýloy berip, bul dele çarçap tajagan gobaýkuş uktap kaldy. Tarnyp kalbadyby, degen oý menen alyp uruşup, özü de ganty uktap ketkenini bilbey kaldy. Erteň menen oýgonsa güýösü türtkülep jatypdyr. Sima burulup, emne gerekdigin suragyşa bolboý, al andan ozunup surap jüberdi. Kaýda turat al? Emne kaýda turat? Arynyn uyasy. Üýdün çatyrynda? Taň jaňy atkanyna garabay, güýösü şymyň giydi da, uktawçy bölmeden çygyp ketdi. Eşikde çegitkeler saýrap jatgan. Sima any eleyip garap jatdy da, kabatyr oý menen güýösüniň artyndan tünkü iç göýnekçön uktawçy bölmeden çykdy. Tamdan güýösü enesinin işke giygen gürmösün jamynyp goluna golgap giydi. Alyp gel sürgünü, dedi güýösü. Sima mıhtaýlyngen sürgünü alyp sundu. Güýösü betin sürgü menen orady. Gürüşdün aldynda jatgan kapdy alyp gel. Sima kynk etbesden tiginin buyruktaryn oňtoýsuz atkara berdi. Ündebegen güýösü sırtka çygyp ketdi. Artyndan Sima da çykdy, ün sözsüz. Daraktardyň başlary tarak dişinde gün nuruna agaryp durdu. Tiginde mından kulak kujuruny alyp saratan çegitke çyryldaýt. Güýösü şatyny tamdyň gyrına goýup, any menen çygyp baryp, arnyn uyasyny şap ete kapka saldy da, şandagay gymyl menen şatydan düşüp geldi. Sima munun baryn üreği uçup garap durdy. Çagyp albadyby? Dep surady ele güýösü jogap bergen jok. Kampadan balta alyp geldi da, daryanın üstündeki jardy gözдөй jönödü. Al jerge barganda, kapty döngöçtün üstüne goýup, baltanın arty menen kapty urgulap girdi. Kapty balta menen şaşpay, kunt goýup, tegit urgulap çykdy ele, kaptyn betine jançylgan arılar menen arnyn tukumdary kögörgön tak bolup çıga geldi. Baltanın urulgan ünü emi baştagıdan da katulady. Sima arı jakdan munun baryn ündebesden garap durdy. Bir nerse desele, balta Simany gözдөй uça turgan türü var. Gün götürülüp güýösüniň betine tidi. Sen terdep ketdiň, dedi Sima. Güýösü çarçaganyn emi gana sezgendey, işin toktota baltany jerge akyryn taşlady.
Jarym jyldan beri görüşelek alardyn bir günü mına uşundaýça ötdi. Gelip gelbej jatyp güýesi gaýra jolga çykdy. Jaşyl gürüş talasy menen getken jalgyz ayak jol menen yldan baratgan güýesine Sema ulam jete albay, jelip jortup artyndan jete çurkap, karman albay ulam ıylaktab goýat. Özün buga günölü sezip, bir ogany ganty wagtanyp aýtyp berişim bilbey uwara. "Hylaktay berbeçey" dep bir malda güýesi burulup garadany. "Gelem dagy bir gün." "Kaçan gelesiň emi? Dagy jarym jyldan kийinbi?" "Mümkin. Andan da köpde gelesiň." Poyezd gelip beketge toktady. Güýesi "Getdim anda" dedi da çemadanyň goltuguna gysyp wagonga şap sekirip girip getdi. Sima uşunu görgөнгө gana ülgürüp aldy. Güýesi terezeden gaýrylyp garaganda jok. Al murda dele terezeden gaýrylyp garaç emes. Aşykça şan şu kötü ança jaktyrbaý turgan. Gudok berilip, poyezd ordan şaşpay gozgola başlady. Artyna götürgen balasy oýganyp ketip, çukurany bıylap başlady. Jonundagy balasyny silkildetken Simanyň yüzün emnegedir kuwanyşly jylmaýular eýilip başlady. "Mümkin al meni terezeden baýkatpay garap tursaç." Sima ahyryn jürüp başlagan wagondun tuşundagy terezeden galbay, bir topko deýre any koştop basyp baratdy. Çıgarmanın ayağı. Avtoru Tetsuo Miura. Kırgızçaga kotorgon Kuwantay Ernazarow. Çıgarmany audiolaşdyrgan, üň goşdogan Ernest Gyýaz.